Salam hormatly watandaşlar ine bu gün Türkiýeden bir gynançly habar gelip gowuşdy. Biziň ýaňky watandaşymyz 1983-nji ýylda dogulan ady Sadet familiýasy Ereşowa özi Türkmenabat Dänew etrabyndan indi şol kanser keselinden ýogalypdyr. Ertirem sagat on ikide şu görünýän ýeriňizde şol jaýlanjak diýip aýdylan sagat on ikide Edirne kapy mezar mezarsalygynda jaýlanýar diýýär. Hawa. Diňe şo ertire şol mezardan ýer tapylypdyr, başga ýerden ýok. Hawa, ýenem bir gezek gaýtalap aýdaýyn, ertir sagat on ikide, indi dynç alyş güni bolýar, bazar güni ýatsyn, hawa, sagat on ikide ýerli wagt bilen Edirne kapy mezarlygynda jaýlanmaly. Indi o o görgüli başy jaýlamaga erkek göbeklisi ýok, şonuň üçin watandaşlar kimiň eli boş bolsa, kimiň ýagdaýy bar bolsa, kimiň mümkinçiligi bar bolsa, gaýrat ediň, hawa, indi baryp soňky ýoluna ugratmak indi biziň hemmämiziň parzymyz bolup dur. Wagty bolan adam şo mazarlyga baraýmaly. Indi ol pahyryň näme üçin beýle bir ýagdaýa düşenini ýanyndaky ýoldaşlary aýdyp berip otyrda. Bi ozal şo kanser bilen kesellände rak keseli bolýarda. Şo rak keseli bilen kesellände ony bilipdir-de pahyr şol ýogaljagyny elinde-de ýurtda-da yzynda iki sany çagasy galypdyr. Indi şo tak ölsemem ýurtda öldüreýin diýip, ýurda aşmak üçin baryp ýaňky Stambuldaky konsulstwa ýüz tutýar. Şo konsulstwada-da oturan Myrat diýip ady bar. Hawa. Hemme işleri şol alyp barýar diýende. Hawa. Onsoň ol aýdypdyr, şu mahal Türkmenistana gaýtmak üçin agyr hassalaryň sany 5500 adamdan geçýär. Onuň üçin sen nobata durmaly borsuň. Eger binobat gitjek bolsaň, bez oçerit gaýtjak bolsaň, onda 3000 dollar ber, men seni şu taýdan nobatsyz ugradaýyn Türkmenistana diýipdir. Olam ine ölüm haldaky ýatan hassa nädip ol Türkmenistana gitmek üçin 3000 dollar nirden alsyn? Ine, kömek etmeli adamlar öz halkyna kömek etmek üçin Türkmenistandan ugradylan adamlar, ýörite wezipe saklap oturan adamlar, Türkmenistanyň halkynyň, döwletiniň hasabyna gaznadan pul tölenip aýlyk alyp bolan oturan adamlar, ine öz halkyna kömek etmegiň tersine, ine öz halkyna bular salgyt salýar ýa nalog salýar. Ine şeýdip şo görgüli baş ine Türkiýede dünýesini täzeledi. Elbetde bu gaty agyr waka şular ýaly zat. Ine suratlaryny ine goýarlar oglanlar ine Sadetiň hem suratyny goýarlar. Ine, şol ölli hatynam, ine, doktoryň ýazyp beren, lukmanlaryň ýazan hatynam goýarlar. Ýene-de bir gezek, watandaşlar, sizden haýyş, wagtyňyz bolsa, ertir şol ýaňky Edirne kapy mezarystarlygyna baryp, şol sagat on ikide ýerli wagt bilen watandaşymyzy jaýlamaga kömek gerek bolup dur. Bolýa onda watandaşlar sag oturyň saglykda görşeliň hemmäňiziň öýüňize saglyk.